26 noyabrda Türkmenabatda bir talip gyz öz kwartiralaryny ölü tapyldy. Azatlygyň polisiýadaky çeşmesi Pidanyň ilki zorlananyny, soňra kökreginiň 5 ýerinden pyçaklananyny aýdýar. Türkmenistanda dowam edýän durmuş ykdysady kynçylyklaryň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt boýunça barha ýokurlanýan jinayet hadiseleri barada habar berýärler. Geçen hepde Türkmenabat şäheriniň köp gatly jaýlarynyň birini anyny günortan saat 11:12 töwereklerini ýaş gyzyň ölü cesediniň tapylmagy yerli polisiýany herekete geçirdi. Azatlyk radiosynyň polisiýadaky çeşmesi bu jinayet boýunça häzirki wagtda derňe bu işleriniň güýçli depkini alınıp barýanyny habar berýär. Azatlygyň yerli habarçysy talip gyzyň pyçaklanyp öldürilmeginiň şäher ýaşaýjylarynyň arasyna alada döredenligini habar berýär. Ol gyz akylly edepli owadan gyzy. Bu waka bütün Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjylaryny gaýga batyrdy. Jinayetçi tiz wagtda tapylar diýip umid edýär diýip Pidanyň goňşusy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar jinayetçiniň berk jogapkärçilige çekilmegini talap edýärler. Bu jinayet işi dolu derinelmeli. Jinayetçi edin etmişine dolu jogap bermeli diýip beýleki bir Türkmenabat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň polisiýadaky çeşmesi häzirki wagtda jinayetçiniň gözlenýänligini, onuň şahsiýetiniň mälim näldигini habar berdi. Azatlyk Pidanyň we onuň howsarlarynyň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Çeşmeniň maglumatlaryna görä ýaş gyz Türkmenabatda ejesi bilen bir kwartirada ýaşaýan ekeni, wakanyň bolan wagty ýaş gyzyň ejesi öýde däl, işde ekeni. Öldürilen ýaş gyz Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň biriniň 3-nji ýyl talibi. Polisiýadaky çeşmemiz jinayetçiniň gyzyň öýde ekeliginden peýdalananyny aýdýar. Bu jinayetçi tapylar we tutsak astyna alynar diýip çeşmemiz aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanda durmuş ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýokurlanýan jinayet hadiseleri barada ýergiderlik habar berýärler. Şoňa meňdeş beýleki bir jinayet hadisesi iýul aýyna daşawuzda bolup geçdi. Şonu 19 ýaşly talip gyzyň öýde ýeke wagty goňşusy tarapyndan palta bilen öldürilenligi guman edildi. Bu iş boýunça jinayetçiler polisiýa tarapyndan ele salyndy we tutsak edildi. Şonun bir hepdozal öýdlerini öý dolandyryş edarasynyň işgärleri diýip tanışdyran ogurlar günnüz wagty Aşgabatda bir jaýa girip ära ýalyp pyçakladylar. Maşgalanyň 20 ýaşly gyzyny zorladylar we olaryň öýlerini taladylar. Habarçymyz pyçaklanan ära ýalyň bir keselhananyň reanimasiýa bölümine bejerge alanyny habar berdi. Awgustda bir ýaş ýigit Aşgabatyň Hitrovkasyna 18-21 ýaşlaryna 10 töwerek deňduş tarapyndan urulyp öldürildi we köprüden aşağı oklandy. Çeşmemiz bu iş boýunça ähli jinayetçilerin tutsak edilenligini habar berdi. Ýurtda ykdysady krizis galy berse-de häkimetler tarapyndan boýnalynmaýan pandemiýa we onuň getiren çäklendirmeler dowam edýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçylary ýöneköý raýatlaryň gündelik duçar bolýan kynçylyklary, barha ýitileşýän durmuş krizisi, artýan jinayet hadiseleri, ýyljymlaşýan ogurluk wakalary, talaňçylyk we beýleki sosial problemler barada ýergiderlik habar berýärler. Türkmenistanda adyk önümlerinin döwlet dukanlarynaky gytçylygynyň we hususiýetçilerdäki gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň häkimetleri dekabr aýynda bellenilejek bayramçylyklaryň öňýanynda käbir haritlaryň arzançylygyny we bolçylygyny döretmäge çalışýar. Şol bir wagtda subsidiýalenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtyna paýlanmagy bilen bagly bökdönçlükler hem saklanýar. Paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna noýabr aýynyň dowamında adyk paý bir ýerde hem paýlanmady. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri da Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtdan habar berýärler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Aşgabatyň Gülistan bazarynda iç hoşu aýrylan doňdurulan tutuş towuk ilaty çäkli möçürde satylyp başlandy. Gaplanan towugyň 1 kilogramy 32 manat bahalanyp, ýaşaýjylar onuň agramyna görä pul töleýärler. Towuk etiniň 1 kilogramy hususy söwdada 50-60 manada barabardyr. Häkimetler bir tarapdan ilata arzan bahadan towuk hödürleýän mahaly beýleki tarapdan munyň ýany bilen 1 kilogram tüwini 15 manatdan satyn almaga mejbur edýär. Ilatyň boýnuna dakylýan bu tüwi hususiýetçilerde 10 manat bahalanýar. Alıcılar gaharlanýarlar, ýöne tüwini satyn almasaň towugy satmaýarlar. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 29 noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga Aşgabatyň häkimetleri bir gutusy 45 manat bahalanýan Pepsi gazly içini satyga çykardy. Bir gutuda 12 sany Pepsi bolup, onuň her biri 3 manat 75 teňe düşýär. Onuň hususy söwdadaky bahasy 5 manada barabardyr. Alıcılar Pepsi'ni uly istek bilen satyn alýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Ýatlasak anyny habarçymyz paýtagtyň
Türkmenistan bazarında 1 kilogramı 35 manada barabar bolan etin çäkli möçörde satılıp başlanandygyny hem habar beripdi. Şonda habarçymyz hususy söwda nokotlarynda 65-100 manat aralygynda bahalanýan eti satyn almak üçin yüzlerçe adamyň ýer bilen bazar açylmanka nowaty durup başlaýandygyny aýtdy. Aşgabatyň bazarynda döredilen adyk ardançylygy we bolçulugy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň halkara bitaraplyk güni Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 26 ýyllygy we täze ýyl münasibetli bayramçylyk çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Prezident Ministrler Kabinetiniň 16 noýabrdaky mejlisinde bular bilen bagly geçiriljek çäreleriň diňe paýtagtda däl eýsem ýurduň welaýatlarynda hem köp öwüşgünli ýatdan çykmajak çäre öwrülmelidigini aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda söwda nokotlarynda adyk haritlarynyň ardançylygyny we bolçulugyny ýola goýmaga çalışýar. Munyň netijesinde bazarlarda käbir haritlaryň adatdan daşary ardançylygy we bolçulugy wagtlaýyn döredilýär. Bu bolçuluk bayramçylygyň ideýany aradan aýrylýar. Türkmenistanda indi 5 ýyl çemet wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda adyk önümleriniň hususy söwda nokotlarynaky gymmatçylygy we döwlet dukanlarynaky gytçylygy her aý diýen ýaly ýitileşýär. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz käbir etrapçylaryň ýaşaýjylaryna noýabr aýynyň dowamynda adyk paýynyň bir gedek hem paýlanmandygyny habar berýär. 11-nji etrapçydaky käbir Sultanda 4-nji dukany degisli köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary noýabr aýynda bir gedekde adyk paýyny alyp bilmediler. Bu dukan indi köp wagt bäri gadyly adyk paýlamaýar. Ýaşaýjylar adyň näme üçin özlerini paýlanmaýandygy bilen gyzyklanyp dukana barýarlar. Ýöne satyjylar barın kime nire ýatsaňyz şoňa ýazyň, hatda prezidentiň ýazyň diýip olaryň ýüzüne alyp goýberýärler. Dip anonimlik şertine söhbetdeş olan yerli ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz şu ay ösümlük ýağının adyk paýynyň sanawyndan çykarlandygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä dukan satyjylary 30-njy etrapçanyň ýaşaýjylaryna mundan beýlek ösümlük ýağının getirilmejekdigini duýdurdular. 2 tane tavuk buğduny, 1 kilogram şekeri, 15 tane tavuk yumurtgasyny 55 manada satdylar. Adyk paýlaryny getirenlerinde iste bolan ýaşaýjylara adyk paýyny bermeýärler. Bu ýaşaýjylar isten gelen soň özlerine desli dukanlara barsa, olara adyk paýynyň ýokdugyny aýdýarlar. Dip ýaşaýjy bellidi. Türkmenistanyň prezidenti 26-njy noýabrda ýer böleklerinden peýdalanma hukugyny besetmek barada täze buýruga gol çekdi. Emma bu kararyň manysy adamlara nimet dugatdy, ne ýerlerde düşünülýär. Synçylar bu göçümiň hem ýerden hem hökümet işinden ýapyşyp zordan güzaran aýlajak bolýan maşgallara ýene bir urgu boljakdygyny aýdýarlar. Vice-premier Esenmurat Orazgelliýewiň hökümet başlygyna beren hasabatyny aýdylmagyna görä täze kararyň taslamasy ýurduň ministrliklerine, puwdoklaýyn dolandyryş edaralaryna, häkimliklerine, olaryň garamagyndaky edara kärhanalara guruluşyk we önümçilik maksatlar üçin yer böleklerini peýdalanmagy bermek üçin taýýarlandy. Ýuridik şahslaryň yer böleklerinden peýdalanmak hukugyny olaryň peýdalanýan yer böleklerini peýdalanmagy bermek üçin agdalan şahslaryň aralaşyk esasynda besetmek. Şeýle hem yer böleklerini degişli döwlet edara kärhanalaryna peýdalanmagy bermek bellenildi diýip Metduat habaryna aýdylýar. Ýöne yerli hünärmenler döwlete ýa täsirli adamlara gerek bolan yer bölekleriniň olardan peýdalanýan şahslaryň aralaşyk esasynda alynjakdygyna ören şübheli garaýarlar. Galy berse, kärenleçileriň yerlerini ellerinden almak barada gurrun ýurtda dowam edýän oğuzul krizisiniň fonunda ol ýa-da beýlek görnüşde hökümet doston tarapyndan mundan öň hem ençemegedek dile getirilipdi. Türkmenistanyň oğuzulugyna kynçylyklary ýakyndan synlýan hünärmenleriň pikirçe Berdimuhammedowyň yer bölekleri bilen bagly täze karary hasap boýunça onuň oğuzulugynaky 3-nji özgertmesiniň başlangyjy hem bolup biler. Ol 2007-nji ýylda häkimiýet başyna gelende olalky prezidentiň döwründe ýygyderli garyp düşen daýhanlaryň meselesini amykly çözmek wadatyny berdi we soňky ýyllarda bu puwdaga her edýän ornwasarlaryny Tevit häkimlerini ýygy-ýygydan çalşyryp daýhanlary netijesiz işlemekde günälemäge çenli baryp ýetdi.
Ýatlasak Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň 22-nji maýyna geçiren iş maslahatyna öz nägileliklerini gaýtalap, bu puwdagy täze berilen vice-premieri Oralgelliýewiň işinden, öz beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilmeýinden nägile boldy. Oralgelliýew bu gezipe şol ýylyň aprel aýynyň başynda gezipesinden boşadylan olarky vice-premier Recep Badarowyň ornuna berilendi. Şondan bäri geçen ýerde has uly yer böleklerini uzak möhletli bermek, döwletiň satyn alışlaryklaryny ýokarlandyrmak, oğuzluk önümlerini öndürücülere yeňirlikli karz vermek, tehnika, dökün kömegi, su üpçünçülük ýaly gowy wadalar berildi. Emma ýurtda dowam edýän azyk iýimgatçylygy döwletiň uly dawara bilen belleýän hasyl toýlarynyň arkasynda agyr bir ýagdaýyň gizlenýändigini işaret edýär. Oğuzlugynyňky ýagdaýyň gowdärligini bu puwdokdan el sogap şäherlere we başga ýurtlara gidýän adamlaryň juda köpelmegi hem görkezýän bolsa gerek. Emma Türkmen hökümeti daýhanlaryň kynçylyklarynyň hakyky sebäplerini, iki prezident döwründe alınıp barılan oğuzluk siýasatynyň bazar şertleri bilen düýüpden bir ýere sygyşmalygyny göz yummagy dowam etdirýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Şu aralykda Adatlygyň Marda habarçysynyň maglumatlaryna görä, edil häzir Sewitdäki kärenne ýerlerini bölekleýin telekeçilere ulanmagy bermek çäreleri geçirilýär. Olar habar berilişi ýaly Marda kärenneçileriň köpüsi Tomusda öz potrot ýerlerini satyp başlady. Soňky günlerde potrot ýerlerini satýan kärenneçiler gaty köpeldi diýip habarça etdi. Adatlyk radiosu bilen gurlaşan kärenneçileriň sözlerine görä, olar yerler doli telekeçilere tapşyrylyp diýilmanka azajykda bolsa yerlerinden peýdalanmak isleýärler. Mundan başga Marda hökümet edaralaryny işleýän adamlaryň potrot ýerleriniň ellerinden alınýanlygy habar berilýär. Egerde potrot ýerlerini öz atlaryna saklajak bolsalar, adamlar hökümet edaralarynyňky iş ýerlerini boşaltmaly. Budjet edaralarynyň owa ýerlerinde ýaşaýan işgärlerinden potrot ýerleriniň ýokdugy barada ýazmaça düşündiriş bermegi talap edilýär diýip habarça etdi. Onuň tasdiklamagyna görä adamlar bu bolýan üýtgeşiklere düşünmeýärler. Yerli häkimetler daýhanlara hiç bir düşündiriş bermeýär. Türkmen hökümetiniň tanqidçilarynyň we yerli hünärmenleriň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistanyň yerleriň kärine berilmegi bilen daýhanlar hökümetiň elindäki batyraklary ögürlüler we maşgalak dağlar bilen ýyl boýy işleýän adamlaryň bergili çykmagy adaty zat boldy. Inne adamlar telekeçileriň eline gul ýaly işlemeli bolar diýip öz aralaryny gurrun edýärler. Olar hökümeti degişli bolan bolsak, inni bir baýa, aga, tawin bolmaly bolar diýip marly daýhanlaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şol wagtda prezidentiň yer böleklerinden peýdalanma hukugyny beretmek baradaky täze buyrugynyň nähili berza ediljekdigi belli däl. Sebäbi synçylar ýurtda hiç bir kanunyň bolmaly ýaly işlemeýändigini, hut şu ýagdaýyň hem agyr ykdysady krizise alyp gelendigini öňe sürýärler. Mardaky telekeçiler aýdylmagyna görä özlerine degişli bolan potrot ýerleriniň görünýän ýerleriniň atylary 4 tarapyny gogaçek ýerler we galan ýerlerini mekkejegen ýörünjek peýda görýärler. Döwlete tapşyrylmaly paýta plany bolsa kagyz ýüzünde. Yerli häkimetler bilen her tonnasyna 2000 manat narkyndan söwdalaşyp galyp doldurulýar diýip ýagdaýdan habarly adamlar aýdýar. Şol wagtda häkimetler bilen gowy dil tapşýan telekeçileriň wagtyny suwalmagy ýöneköý daýhanlaryň kagaranyny has aňsat bolýar. Netijede sady owa adamlarynyň ekini hasyl bermeýär. Bizde döwlet adam üçin näl, diňe baýlar üçin marly hünärmen Adatlygyň habarçysyna aýtdy.